Bir Türkmen bedewim da goşgym ma. Bu ýetin mana hakymyz bardyr. Türkmen du tarymyz ýaly. İslam dinimiz ýaly. Halimiz bardy. Atymyz bardy, alabaytymyz bardy. Şulatlar bardy. Erkin başardy ondan ýa-da menem bir başaryp bir goşgy ýazym bir 3 top baş. Oğuzhan atamyz döräli bäri. Halkymyň çyn dosty Türkmen bedewim. Gelişige getirdiň merdana äri. Çyn ärleň sırdaş Türkmen bedewim. Merewden ýörediň Hindistan tary. Soňra pelle baryp dolanyň bäri. Sen wasfyňy diýär dünýäniň bary. Hormatyna nähip Türkmen bedewim. Bu ýeriň üzünde hormatyň ýatmaz. Seni bilen ärleň hiç ady etmedi. Dünýäň bazaryna sana pul ýetmedi. Altyndan ümmetli Türkmen bedewim diye. Eşeyle goňmazatlamyz bar. Özüme 6 milyon halk ýalyr soň gargynçylykda kän garlyp açlyklarda kän kötenen millet ýöne aňarymyz Oğuzhan atamyzyň aýdýandyr. Agdymyz bir bolsun ýurdumyz paragat bolsun. Inni şu güllep ötüp ötüren bir tarap garaşy ýurdumyz ulanyň görmeklik meselesini çağalamyza enemiz atamyza parahat adamlara döwlet ýolbaşçylaryna ansap berdi. Ähli dünýäň ýurduna paşalara özüň ansap berdi. İlgülümüzi, vatanımızı, ot dilasından, su velasından, uruş velasından, gariplik velasından, nägillik belerde özün gora gede Allah'can. Senin iki dünyamız abatlığı diliyat Allah'can. Özün sen jomarsın içiligin. Türkmen eline de bir ýagşy günler gör közün uzağından olsun. Allah ya Rabbil alemin. Bir degişmelere bir goşgymma Kerim Gurbanny Petrin goşularyny okandy. Şoňa meňe de bir goşgy ýazdym. Bir keyfim köp gowda turamdy. Bir öýreni bilmeýän ýerde öýle öýreni nasıl okady diýip kelleme geldi. Turolgoda bir gyýda türjon korup. Bir ýigitdim seredip dur ankaryp. Gülberekmi diýdi gyýda pankaryp. Gyýda işaret etdik ýöresen ýigit. Bir söz bilen aýlaýmarsyň başymy. Ilki ýigit sonra meniň ýaşymy. Şül doluryan ýaňja 25mi. Intek ýerdir gönýür sen ýigit. Görküm görüp sana bollum maýlym. Näme diýsem diýýäniňe kaýlym. Elimde telefonum, öýde faýlym. Way onda sen nomery berdi diýip. Alalaşyp toý tutdy iki juwan. Şahir dilek etdi olara aman. Hak howanlar olur baltly bir guman. Şol duruldaky gyýylan ýigitdi. Ana. Ýaş olanlar diýe Atabally kaka. Bizim görümizden turýan goşgyň ýokmu diýdi. Ay jan oğlum, sizin goşgyňyz bar. Topor bolup çyksa seýrana, kalbyňda pek söýgü gaýnadar gyýlar. Ýigitleň baryny goýup haýrana. Näde edip gaşlaryny oýnadyr gyýlar. Topor bolup gelerler toýa. Wer köýnek ýaraşar ol udyn boýa. Özleri gelerler münasip öýe. Pisse dodap alma ýaňakly gyýlar. Ağaltyny ýerler gelip giň karta. Anamlyk arasda geljek erte. Mehrem ene bolar dörejek körpe. Söýgüde durmuşdy. Bagty zor gyýlar diýip. Ýaş olanlar barada da aýdyp berýän bu goşgy. Doğru. Vallahi. Sağ olun.